Ana aýna bilen Çamanam gelýär. Menden gowy okean ýokdur. Men öňürti ökjek. Ýok, men öňürti ökjek. Jedelleşmäň, geliň hemmämiz bile ökeliň. Geliň, geliň, geliň. Eý, hatara duruň-eý. Geliň-eý, Bir, iki, üç. Menä plastilinen ýasajak. А нам все равно, а нам все равно, хоть боимся мы волка и сову. А, а нам все равно, а нам все равно. Goý, aglama, aglama. Müňürip oturşyny. Aglama, bu murtly ahyry. Saman, Myrat agalara bar-da aýt. Ogullar üçin iberjek zatlary bolsa, getirsinler. Şemşatam meň bilen gidäýsin. Bolýa. Eje, bu ýa gidenok. Goý hadi gitsin. Wiý, daşary garaňky ahyryn, ýeke gorkmazmy? O näme, meýdana çykanda-da ýany adamly bolmaly. Bi. Bi, bu gyzy açyk edilmiş. Gyzlar, geliň palmalary ýygnaşdyryň. Çekge. Çaman. Bar özüň git. Eje, tikin işlemeli getiräýeli. E, bolýa, getiräýiň. Ýer nämä çekinýäňiz? Getiriň kakaňyz görsün. Ine seret, gyzlar saňa sowgat getiripdir. Tüweleme. Özüň tikdiňmi? Hawa. Oňat bejeripdir. Kaka, ine meniňkim. Baý, bujagaz çaýhaltaň owadanlygyny. Sen tikdiňmi, Gözel? Ýok, ol däl. Sen tikdiňmi, Şemşat? Bilmedi, bilmedi, bilmedi. Sen bolaýma? Ýok. Kino başlady. Ýörüň, ýör, ýörüň. Saman, aýtdyňmy, oglum? Hawa, ertir irden getirerler. Muny Çaman bejerdi. Näme gyzyň arasynda ýatyr? Goý, aýypmyşmy näme, çagadyr-da. Ýatyr guşjuk, ýatyr. Bolat häsiýetim gyzyňka meňzäp barýar. Ýerki oglana meňzeş däl. Aýry ýatyr. Näme jaýatlyk edýämi? Ýeke ýatmaga gorkýar-a. Görýän welin, oglumyz nälajedeýin bolup ýetişäýmese-de birdir. Oý oglan, maňa igenmäň näme? Özüň-ä öýe myhman. Oglan atasyz etse, ýogsa-da lellim bor-da. Çamanyň geýimlerini taýýarla. Çöle gitjek. Hany şeýdibem bir göreli. Gorkma, iýmez, gorkma, gorkma. Töwerekde hiç kim ýok. Haçan ýok? Ertir, gündiz respublika boýunça aram-aram bulutly howanyň bolmagyna garaşylýar. Günüň ikinji ýarymynda demirgazyk-günbatardan tozan gatyşykly ýel öwsüp, tizligi sekuntda on sekiz-ýigrimi üç metre ýetmeli. Howanyň. Näme üçin men bu ýere geldim diýsene. Bu ýerde içim gysýar. bu zady? Sen näme? Me, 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 me. Ala, ala. Sen çagal, dişlejek bolýaňmy? Al sen dur bakaly. Gulagyny basdyrdym. Me, me, ala. Sen nirä-re? Ewa. Kakam. Kaka näme kän eglendiň? Goýnuň ýanynda bolmaly-la. Kaka haçan öýe gidýäs? Sen-ä çöli öwýädiň we bu ýer ýaman ýürek gysgynç eken-laý. Kaka, öýe gidäýeli-dä. Goýny kim bakar? Atam bakar-da. Hany bir çaý goý. Al. Kanikulyňy dagy bärde geçirmeli borsuň ahyry. Be, muny-aý. Ýuwaşrak süreňde bolmaýamy? Eýgilikmi beri? Toýly ýene gidipdir. Wah, kaka senden bolýa-da. Bilýän berkiräk tutsaň gidäýmejegini. Berkiräk tutaýmaly ekeniň-dä. Senem daşda däl. Ýerinde kömekçini nirden tapjak? Goýunlar gurrukly ýa-da sürmelidir. Barymyz aýak üstünde duramyzda ýetişip bilemizmi? Hany sürini bir göçüreli. Toýlyny gidip getir. Meni ýeke taşlap ötäýtjekmi? Goýunlar guzlap başlasa-ha hezil bermez. Ýetişerin-le. Çaý-suwuňa-da çaman sereder. Galdyr tüňçäni. Çaman sereder. Gaýnan çaýy demläp bilenok. Muň özüne bir adam gerek. Bulara telewizoryň alkymynda oturyp kino görde otur diýseň, şony başarar. Gözüň ýokmy, göreňokmy? Haýwan ysgamasa öz çagasynam tananok. Gara garyn doýurmakdan başga zat bilenoklar. Uzyn gün mys-mys edip. Bä, bä! Bä! Kemsizligiň gowy. Şu wagt oglanlar el edip oýnaýandyrlar. Çiglem bolsa kino görýändirler. Küçüjük. Saňa da indi bagy ýoldaş ýokmy? Küçük küçük. Mah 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 mah. Küçük küçük küçük. Mah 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 mah. Mah mah. Ikilikçi. Öňe! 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 Hop! Balaja! Waý kaka it dişleýär. Goý gygyrma! Saman, näme gorkýaň oglum? Alabaý-a seň bilen oýun edýär. Itdenem gorkarlarmy? Haý, ugursyz bolýaň-ow. Bäri gel oglum. Al itleňňi ýalla oglum. Olaram ajygandyr. Itleri ýallap durmasaň mazasy bolmaz oglum. Çyt çokul! Çyt diýen! Halas, iý, iý, gorkma. Saman jan, guzym, sen ilki uly köpegi ýalla. Galanlaryny soň naharlarsyň. Ilki muny naharlamaly. Sebäbi bu güjüjeg-ä. Ýok, oglum, beýle däl. Itleriňem öz düzgüni bar. Ilki uly köpegi ýallamaly. Galanlary soň galak-gaçak bilenem oňup ýör. Ondanam bir düzgün bormy? Düzgün bolsa-bolmasa bolşa şeýle, alaç ýok. Itler biri-biri bilen ekjeşip göger bolýarlar-da. Men-ä oňa razy däl. Goýber güjügi. Samsyk etdiň muny. Kaka, güjügime näme boldy? Bu nädäýdigiň? Bu näme üçin gulagyny kesdigiň? Bes et! Utanaňokmy gyýylýar. Agylly goýnuň suwsuz dur. Olar suwaýak. Güjügimi goraglap gezipdirler. Agyrýandyr ahyryn. Munyň-a bolanok köşegim. Itdir-dä, çyňsar-çyňsar goýar. Şondanam bir kaka barmy? Ýarasam haý diýmän gutular oglum. Ynha görersiň, ýalmyldap duran köpek çykar. Seň gulagyň kesiläýse bilýän şeý diýmejegiňi. Goýun itiň gulagy kesilýändir. Ynha ol ullakan köpek bolup ýetişer. Onsoň ol bütin sürini möjekden goramaly bolar ahyry. Ana şonda oň salpy gulagy, uzyn guýrugy oňa päsgel berer. Goý, aglama, goý. Ola şagal, bar ýat. Olar bärik gelýär. Şagallar-da uwlar uwlar, uwlar uwlar gidýär. Şagalam bir adamyň ýanyna geldi. Bar ýat oglum. Bar ýat. Ukyňy al. Ertir irden ataň bilen Gurrukguýa göçersiňiz. Menem goýunlary sürüp Biruna dagy bararyn. Bar ýat oglum. Bar. Bar oglum. Ýat. Häý, tamyň üstünde ýatylsa ýatylýaram-a weli, gije turmasy görgi. Ata! Näme oglum? Gorkýan! Gorkma oglum. Men saňa aýtdym ahyry, sürü gelinçä çekini guýudan çekip çykarmaly diýip. Waý ata! Ýogsam mallar iki gün bäri suw garasyny gören däldir. Gorkma oglum, guýuda gorkar ýaly zat ýok. Sen ýöne şu ýüpi çekä daňsaň bolýar. Men seni derrew çekip çykararyn oglum. Ýok ata men etjekdäl. Ýer seň ýeriňe men girdim-dä, sen meni çekip çykaryp biljekmi? Ýok. Bu ýerde ikimizden başga adam ýok ahyry. Ikimiz çykarmaly şo çekini. Ata diýen çykaraý. Atajan men gorkýan bu ýer garaňky ata. Waý eje! Ata men saňa diýdim-ä men gorkýan ata. Äý! Ata! Çykar meni! Çyk! Çarha näme boldy? Ullakan döwün bar. Çarhdan ýetenok. Bir taýak tap-da döwüni geçirjek bol. Ata! Ýüp çarhdan syryldy! Ata! Howlukma-da düşnükliräk aýt. Ýüp çarhdan sypdy diýýän. Ýüpi gowşadaýyn weli, çarha sal. Ata, ýüpi çarha saldym. Ata. Adam pakyr öz agramynam göterip biljek däl-ow. Sürem-ä gelýä. E, kakam gelýä. Ýeri näme boldy? Çeki guýa gaçdy, şony atam çykarmaly boldy. Aý, çykarylan zat ýok-la. Indi guýa girmek saňa galdymy? Dagy näme indi şo ussalara garaşjakmy? Olar haçan geljek? Mallar bolsa suwsuz. Onsoň özüm giräýdim-dä. Wah, toýlygyň ýoklugyny etdirýän zat-da. Bar diýýän çek! Her kim öz işine jür bolanlygynda beýle heläkçilik bolmalam däl. Sen git-de, Toýuny alyp gel, başga-da kömekçi sora. Ýok, kaka, men gitmen. Ine, haý diýmän goýunlary guzlap başla. Bu nähili gitjek ýaly, iniň ahyry. Çaman! Bar itiňi boşat! Ýaşlygyň ýelgini bile ýiter gider. Tapman gaýtma. Heli! Täze guýa geçenimizden bihabardyrlar, şonam aýdaweri. Öňi-soňy iýmem getirmeli. Permä-de deger geçäýer. Howa-da bulaşarly. Ýa, kaka, gyssagym özüm bilen, how. Belki, çamanam äkidersiň. Goý galsyn, kömegi deger. Ýeri sen nire? Menem öýümize gitjek. Ataňy ýeke goýup bolmaz-a, oglum. Ol-a gije-gündiz sürüň yzynda bor. Sen bolmasaň çaý-suwuny kim deretsin? Guzlaňňa göz-gulak bolmaly, itiňi ýallamaly. Galaý, oglum. Men-ä galjak däl. Men-ä sen bar diýip arkaýyn bolýan. Bolýar onda. Menem gideýin, senem git. Galdyr garataň ýeke özi. Tüweleme ýigit çykypsyň. Düşünerçe bolupsyň. Gaýrat et, oglum. Ýolbars! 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 Nirä gaçdyň? Ana gaçjak bolýar. Indi ýetdik. Be, goşumyz nirdekä? Nätdikkä? Goşumyz niredekä? Ata! Ata! Hey! Hey! Bar oglum, oduň ýüzündäki közleri bir ýaňa syr. Senem çörek bişirmäni öwren. Gerek bor. Ine, közleri bir ýaňa syrarsyň weli, aşagy gyzgyn çägedir. Wiý, ata, mire gum ýelmeşmezmi? Ýok oglum, bu gum däl, çägedir, ýelmeşmez. Çök! Çök diýýän! Çök! Çök diýýän! Çök! Ata, suwa gidýäsmi? Ýok oglum, suwa sen gidersiň. Men süriň yzyndan gitmeli. Ine, şu alaňdan geçen ýeriň giň takyrdyr. Şoň sag tarapy kömelek ýaly güberlişip duran depelerdir. Şondan geçen ýeriňem guýy. Ýok, men oňarman. Bärik gel! Oňaryp-oňarman bu ýerde näme bar? Göni günorta tarap tutdurybermeli. Üsti çelekli bolansoň düýäň özem barar. Gitjek ýeri bolmaz, göni barar. Barmaz. Barar. Mün. Eý. Barar, barmaz. Ony oňarma, muny oňarma, sen nämäni oňarjak? Suwsuz oňup bolmaz ahyry. Men azaşan. Azaşmarsyň, düýäň üstünde otursaň bolýar. Heý! Sen kim? Sen kim? Men Çaman serdar. Goý nökerler dynç alsynlar. Çadyrlar dikiň. Meň çadyryma zo depäň üstünden guruň. Ot ýakyň. Keýp çekiň. Ýer saňa näme? Sen halas. Eý, oglan, guýyňyzdan suw alyp bolarmy? Hawa, ýöne ajydyr. Salam. Bize agyz suw gerekdi. Ine, şundan alaýyn. Bize suw kän gerek. Siz süýji suwy nireden alýaňyz? Ho, orta guýudan. Orta guýudan? Gurbanmyň? Bu ýerde ýeke özüň bolýaňmy? Salam. Hawa. Gorkaňokmy? Sen bize orta guýyny görkezip biljekmi? Bilerin. Senem çerekleňi suwdan doldurarsyň. Boşadaý muny ýeňi. Tüweleme, ýeserje ýigit. Çök, çök, çök! Diýýän näme etjek, maşynly gideris-ä. Düýesiz bolmaz. Be, bir pikir-ä barmy? Aý, näbileýin. Maşynlyja-da getirip gideris ahyry. Indi düýäň yzyna düşüp gidibermeli. Düýäň yzyna? Düýe bejeräýdi-ow. Düýesiz özüň ýol tapaňokmy? Düýe tapýar-a. Onda düýäň yzyna düşübermeli bor-da. Ýörüň, oglanlar! Düýäň yzyna düşüp haçana barar? Başga alaç ýok-da. Hany mün bakaly. Haý haý. Haý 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 haý. Haý. Ata, ýolda artistlere duşdum. Olar bize gelýärler. Getir oglum, demläli. Saman, sen näme goş taşlap ötäýdipsiň? Ahyldaky guzularam idegsiz galdyrmaly däl ahyry. Biologlar suw äkideniň gowy weli, öz malyňa-da eýeçilik etmeli oglum. Biologlaram-a düýäň yzyna düşüp ýol tapýar bolsalar, işlerini gutarypdyrlar. Olar-a suw alyp gitdi, menem bärik gaýtdym. Ýolklaň bu ýerik birinji sapar gelişleri ekeni. Senem olaň ýanynda çöle belet kişi bolupsyň-da. Seret, sen bolsa düýn gulagyny kesdiňiz diýip zörle diýip dursuň. Ine Mergen aga, höwes edip ýördüm. Hammylyň konsertini ýörite seň üçin çagyryp geldim. Aý ýapyn, oýun edýän bolaýma? Ýok, gara çynym. Gyzlar, Mergen aga-da zähmet gahrymany, ýöne meni ýere gelendir öýdäýmäň. Gyzlar, gyzlar, geliň gelnejemizden hymmyl açyp bermegini soralyň, a? Geliň, geliň, aga, geliň. Gelnejem galaýsyn. Siziňem gelnejem, kim gelnejeňiz eken Ahymyl, ahymyl, aha, aha, ahymyl, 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 aha, aha, ahymyl, agaç başynda narym, düýbünde intizarym, öldürsünler, goýsunlar, şol oglan söwer ýarym, ahymyl, ahymyl, aha, aha, ahymyl, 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 aha, Haý, aha, berekella gyzlar! ahymyl, almany. Möjekmikä? Eý! Çaman, oglum tur! Möjek geldi. Eý! Alaway, tur! Eý! Akbaý! Goňurça! Haý, goýunlaň işini gördi öýdýän. Wah, goňurjam, senem dalaýdylar. Haý, birki möjegiň etjek iş-ä däl. Goý, aglama. Bar, mallara göz-gulak bol. Haý, janawer. Gaýratly köpekdiň. Dirikäň arka dagym bar ýalydy. Howa-da sowajak ýaly bolup dur. Hey! Şşş! Hey! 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 Hey, bularam duw-dagyn bolupdyr. Şşş! Hey! Çaman, eşegiň gaňňasyny aýyrma-da üstüne horjun at. Sürüň ýanyna gitmeli. Näme boldy, ata? Goýunlar guzlap başlady. Zootehnik ýalňyşypdyr. Üç gün ir guzy görnüp ugrady. Çaltrak bolawer, oglum. Kakaňam wagty bile gelmedi. Toýlyny gözläp ýörendir-dä. Hany, ýör oglum. Sür eşegiňi. Ata! O şagalmy? Ol-a şagal bol oglum, agşamky möjeklerden howatyr etmeli. Bolawer oglum, ýagyşam güýjäp başlady. Ýene bir gelsin şo möjek. Hey, hey. Hey, hey, hey. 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 Derrew ferma habar etmeli. Bu ýagyşda guzulaň buýaýmagam ahmal. Guzulary äkit-de, körpeje sal. Baraňsoňam eglenmän yzyňa dolan. Guzular heläk bolmanka ýygnaly. Bar oglum! Indi näme dursuň? Sür eşegiňi! Eý, ýagşy ömür, iş bitirdiň. Guzyňy alyp gaýt! Çaman, sen merkez ferma gitmeli borsuň. Ýöne müzzerliberme. Howa-da açyljak. Ýüzüňi aýa tut-da gidiber. Göni bararsyň. Ferma aýt. Maşyn bile kömekçi ibersin. Eşiňem çalşyr. Ýürü çaltrak. Ýere ýüz! Näme gygyrýaň-aý? Bak, ferme nirde? Fermäni nädersiň? Atam kömekçi we maşyn ibersin Sen diýdi. kimiň ogly borsuň? Seýliň ogly. Näme, sizem guzy alyp başladyňyzmy? Hawa. Eý, berekella. Ikiden alsana. Sen ferme gerek bolsa, hol, çetki jaýa baraý. Senmi Seýliň ogly? Siz fermaň başlygymy? Hawa. Atam size kömekçi we maşyn ibersin diýdi. Hä, aýtdylar. Sen-ä tüwelemen gowy kömekçi bolup ýetişipsiň. Hawa, maşyn bilen adamlaram bararlar. Bar indi sen gaýdyber. Bar. Tüweleme, bar. Hey! Näme üçin men aýtdym diýsene. Indi guzulamok. Beýle guzyny ýetim goýma, häý janawar. Mä, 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 mä. Bet, bet! Çaman, saňa näme boldy-ow? Ata, goýber meni, men Bolşuň nähili, dursana entek! Hany, ferme näme diýdi? Hany kömekçi? Dursana how, düşnüşeli ahyry! Saňa näme boldy? Düşnüşeli ahyry! Aý, sen-ä! Ata, men olara guzularymyzy äkidiň diýip aýtdym. Indi men günäkär, men günäkär, men, ata! Bu ýerde hiç kimiň günäsi ýok. Gel ikimiz guzlary başga ýerde ýygnaly. Olar, olar ýerde tapmaz ýaly edeli. Ata, olar biziň guzularymyzy aldy. Ata, olary hiç kime bermäli. Ata, guzulara nebsi gagyranokmy? Goýber meni. Sendenem bir çopan barmy? Goýber meni. Bolýar, bolýar. Bolýar-aý senem. Gel. Beýdip özüňi gynama köşegim. Adam agaç eker, ýetişdirer, miwesini alar. Iýmän, içmän, egin-eşik geýmän ýaşap bilmez ahyr köşegim. Dünýäň gurulşy şeýle. Çaman! Mallaram bir pytrak. Çaman! Nirä zym-zyýat bolduka? Gapyny açyň! Açaýyň-da! Daýza men Mara çenli äkitsene. Äber sumkaňy. Bildiňmi? Ýok. Bildiň bolmasa äkidip bilmen. Daýza äkidäýdä. Ýok, ýok, bilsiz äkitmäge meň hakym ýok. Düşün ahyry. Ýok, ýok, äkidip bilmen. Daýza äkidäýsene. Aýryl, aýryl, al sumkaňy. Daýza äkitsene. Be, boňňaçyň ötjekdigini. Ýok, ýok, äkidip bilmen. Öýe barýaň, ýa öýden gaçyp barýaň, men näbileýin. Daýza äkidäýsene, gitsem çuw oturar. Ýok, aýryl. Daýza äkidäýdä. Ýok, diýme. Otlyň aşagyna düşersiň, näme janyňdan irdiňmi? Daýza, alaýda, men öýe gitmeli. Kakam yzymy tapmaz. Men soň nirä gideýin, alaýda, daýza. Daýza, alsana, men nädip yzymy tapaýyn, daýza. Daýza. Pikir beriň, pikir beriň. Maldarlaryň dykgatyna! Howa býurosynyň ýörite habaryny eşitdirýär. Tozan gatyşykly güýçli şemal bolmagy garaşylýar. Ýeliň tizligi sekuntda 40 metre çenli ýetmeli. Ýeliň soňy çagbaly ýagşa ulaşar. Kolhoz, sowhoz hojalyklaryna örüdäki mallary haşarlarda we ýazky agyllarda saklamaklyk maslahat berilýär. Gaýtalaýaryn. Howa býurosynyň maglumatyna görä, şu gün tebigy O gelýän kim-aý? Çamanyň özi ýaly-da. Uly ýel turmaly geçen ýylky ýaly. Şuny radiodan eşitdim, ýeliň tizligi sekuntda 40 metr bolmaly. Onsoňam güýçli ýagyş ýagmaly. Seň geleniň gowy boldy, oglum. Seret olara ýaýnaýyşlaryna.